Alo. Çary gowmy oglum? Hawa ýagşy. Dursun sagaman. Hawa. Neme Çary sen tebäk çykýaňmy oglum? Kim tanamady bar? Menmi? Hawa. Dursun. Kim? Dursun daýza meni tanadyňmy? Dursun? Hawa. Dursun. Ýok, kimkä? A çuňkda ýaşaýan akja gök barataly. Diýme meň gyzymy alyp gaçypdyrlar-da, diňle. Hawa. Şoňa nika gyýyp bilýäňmi? Aý, ýo, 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 ýo. Neme, ýa tebäk çykmana geljekmi häzir sen bize? Men şu wagt gidip barýan-la, daýza. Nirä gidip barýaň-ma? Şu wagt bir otelde bir dostum çagyrdy, şolara barýan-da. Tebärek öňde durýar-a. Diňle. Tebärek öňde durýar-a, gaýrat et-de beýtmäý-dä. Bu hemem gije-dä, gije başga. Gije, gije-gündiz bolmaz-a oň. Hawa, gije-gündiz-ä bolmaz, o şu işim bar-da meň-le. Gaýrat etsene, oglum. Bolmasa atam bar, atam alyp gitsin. Ýok, sen. Diňle, bu gün bar, anna agşamda indi şu bar Yrym edýän sen. nimelerde tebärek çykdyraýjak bolýan-da neresselere. Yrym edýän seň çykmagyňa. Seň çykmagyň yrym etýän ene pylanyň ogly neçe diýip seň nomeryňy berdiler-de maňa-da. Myrat agaň ogly. Myrat agaň ogly dämi sen? Tüweleme tüweleme tebäk zat çykýaňmy özüň? Onda näme? Iş zerur däldir-ä şoňa. Işiň zerur däldir-ä oglum. Näçe öwrendiň onda? Onda näçip öwrenip ýörsüň onda zerur bolsa iş. Onda näçip öwrenýäň sen onda? Men indi gijeräk gelen şu on-on biriň ýaryna. Ýok. Onda näçip beýdip tebäk çykmany öwrenýäň onda ile-güne haýyr etmejek bolsaň? Ýok, gürrüňi ýok goşma, işim bar-da. Ýa ol gaty kän töledim, kim ol oglan? Olaram tebäk çykdyrjak diýýämi? Hawa, olam şoň, şoňa diýip otyrlar, şoňa alyp gideýin diýip otyrlar, ýok, gürrüňi. Hä, o Atageldimi? Hawa. Mekgä gidip gelende. Hawa. Wiý, men şoňa jaň etdim, ony şoň Nomeryny bereýin etdene, seň nomeryňy beripdirler şolar düýn öňňunlukda. Kemeriňem 60 nol bäş dämi? Ha men gyzymam aýlapdym dämi gurbanlykda. Sen, sen näme şu men gyzymy aýlan? Kim aýlan düşünemok wapşe. Gurbanlykda gyzymy aýlamadyňmy sen? Ýok kimse. Bolýa tebärek çykdy. Çek, tebärek çykjakmy sen? Saý çagyrýar.